25 yanvarda Mari vilayetinin Mari ve Türkmenqala etraplarında howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Şeýlede Mari Türkmenabat şäherleriniň arasında avtolow hereketi dolu çäklendirildi. Bu başagyklyklar öňkü prezident, häzir halk maslahatynyň başlygy we ýakynda Türkmen halkynyň milli lideri elan edilen Gurbanguly Berdimuhammedowyň Sewite eden sapary bilen baglanyşykly boldy. Gurbanguly Berdimuhammedow Garagum derýasynyň Türkmenqala etrabynyň Zähmet Daýhan birleşiginiň golaýyndan geçýän bölegini dikçordan synady. Ol derýanyň suwunyň çöl meýdanyna aktyrylyp suw joşmalaryna garşy görülýän çäreleri synetdi. Soňra da derýanyň gyrasyna baryp gördi. Sewitde howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilip, kanun goraýjy edaralaryň işgärleriniň sany artdyryldy. Dip Adatlyk radiosynyň Mardaky habarçysy aýtdy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä 25 ýanwarda Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň töwerekleri boýunça iş saparyny amala aşyryp, Garagum derýasynyň kadaly akymyny üpçün etmäge, onuň kenarlaryny berkitmäge jogapkärçilikli çemeleşmeniň möhümdigini aýtdy. Ýöne habarda onuň mara sapar edendigi barada hiç zat aýdylmady. Şol bir wagtda habarçylarymyz käbir howpsuzlyk çeşmelerine salgylanyp, Sewite prezident Serdar Berdimuhammedowyň sapar edendigi barada maglumatlaryň bardygyny hem aýdýarlar. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanda bu maglumatyň dol anygyna ýetmek häzirlikçe başartmady. Sewite suw joşmalaryna garşy alınıp barlayan çärelere mejburi gatnaşdyrylýan büdjet işgärleriniň biri döwlet emeldarynyň Daýhan birleşiginiň çägine baran pursatynda häkimetleriň özlerini gizlendigini aýdýar. Biziň mobil telefonlarymyzy çöpläp alyp takgalyňyzy we murtuňyzy siriň diýdiler. Biz sowuk suwda ýuwunyp bilmeýäris diýdik. Soňra bizi gizlediler. Derýanyň kenarlaryny berkitmek işinden çekilen adamlaryň arasynda polisiýa müdürlüklerinde hasapda duran adamlar hem bardy. Olara edilen gözükçülük hem güýçlenip, olary gizlediler. Gurbangulynyň öňünden jojukly mihmanhanasynda gaýlan ýol başçylar çykdylar. Dip büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Döwlet emeldarynyň Mari etrabyndaky Zarpçy, Medeniýet, Daýhan birleşiklerindäki buğdoý meýdanlaryna hem baryp görendigi aýdylýar. Bu sapar Mardan Lewap vilayatyna we bu ýerden Mari şäherine gitmek isleýän ýurt raýatlarynyň, daşar ýurt ýüklowlarynyň hereketine hem oňoýsuz täsir ýetirdi. 25 ýanwarda ýerden saat 8-den tä 2-den saat 4-de çenli Mari Türkmenabat avtomobil ýolunda avtolow hereketi dolu çäklendirildi. Bu ýoluň Mardan we Türkmenabatdan uğralyan böleginde bir näçe kilometre çenli uzayan avtolow kerweni emele geldi. Türkmen maşynyň döwlet we hususy dermanhanalaryna 3 görnüşli derman feriştesiniň satywy gadagan edildi diýip derman sewdasy bilen meşgullanýan bir näçe telekeçi 26 ýanwarda Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Şäher dermanhanalaryna Ceftriaxon, Cefazolin we Ceftazidim antibiotik sanjymlary çağrışyrmegini gysgaly ýagdaýda tekçelerden aýryldy. Vilayet saglyk goraýyş bölüminiň başlygy 25 ýanwarda ýerden 3 dermanyň satuwdan aýrylmalydygy barada tawsyryk berdi diýip ýerli farmasewtlar aýdýarlar. Bu gadaganlygyň wagtlaýynlygy ýa-da däldigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Adatlyk radiosy Balkan vilayatynyň Türkmenmaş şäherine 3 dermanyň satuwdan aýrylmagy bilen bagly Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagat ministrliginden desine tesbir alyp bilmedi. Adatlyk radiosynyň ýerli habarçysy şäheriň bir belgili we 4 belgili döwlet dermanhanalaryna, şeýle-de Tebigat, Çeşmeti we Şagadam hususy dermanhanalaryna 3 görnüşli antibiotik sanjymlaryň pensioni bugüni tapdyrmanlygyny habar berýär. Bir näçe ýerli ýaşaýjy habarçymyz bilen gurulmuşlukda şäher hastaxanalaryna we saglyk öýlerine ýerleşýän dermanhanalarda hem Ceftriaxon, Cefazolin we Ceftazidim antibiotik derman ferişteleriniň satuwdan aýrylanyny aýdýarlar. Bu derman ferişteleri antibiotik, sefalosporin, farmakoterapiýa topuruny değişli bolup bakteriýa bilen dören keselleri bejermekde ulanylýar. Saglyk hünärmenler bu dermanlaryň durly keselleri, şo sana dem alyş ýollaryny, pneumoniýa ýaly keselleri bejermekde hem ulanylýanyny aýdýarlar. Şäherde derman sewdasy bilen meşgullanýan hususiýetçiler täze girdilen gadaganlygyň telekeçilik işine oňoýsuz täsir edýändigini aýdýarlar. Telekeçiler antibiotik derman feriştelerine garşy girdilen gadagançylyk zerarly uly madde ziýan çekerler. Diýip bir hususiýetçi Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan saglyk pudunyň işgärleri 3 görnüşli derman sanjymlarynyň hususan
Kış aylaryna köp sarf edilenini aýdýarlar. Bu dermanlar häzir kış mövsümi bolan soň sowukda düme we sowuklama ýaly keselleriň ýaýramagynyň ýa-ni köp üsleg bildirilýän dermanlaryň hataryna girýär. Diýip Balkanly Saglyk İşgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Dermanhana ýeler Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman tenagat ministrliginiň ýa-da vilayet Saglyk goraýyş bölüminiň derman gadaganyny bilen bagly özlerini hiç ýyly düşündürüş bermeýändigini aýdýarlar. Galybertede talaba garşy çykan ýa-da ýetirilen maddi ziýanyň öwediniň dolunmagy bilen bagly talaplar bilen çykyşydan telekeçileriň ygtyýarnamalarynyň ýatyrylmak howpy bilen ýüzbeýiz boljakdyklary duýdurulýar. Türkmenmaşda 3 görnüşli antibiotik derman tanjymlarynyň satywynyň gadagany edilmegi şäherde üskülewik we dümew pisint keselçiliginiň köpelmeginden bir aý töwerew soň girdilýär. Ýa-da Sakadatlyk radiosynyň habarçylary dekabryň soňky hepdesinde Balkan vilayatynyň Türkmenmaş şäherine dümew pisint kesellileriň köpelýändigini habar berdi. Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlary bu ýurtda galmak üçin zerur resmi namalary taýýarlamakda täze kynçylyklary bilen ýüz-ýüz boldular. Ýaşaýyş ruhsady üçin talap edilen kagylaryň sanawyna olaryň resmi hataby duran ýerinde ýaşaýanlygyny subut edýän resmi namalary goşuldy. Bu aralykda puly bolman zerur dokumentlary garz görnüşinde taýýarlamak üçin mümkinçilik gözleýänleriň sany hem köpelýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Safiye Sultanowa Stambuldan maglumat berýär. Migrasiýa talaplaryna laýyklykda Türkiýede wagtlaýyn ýaşaýyş ruhsatyny sorap ýüz tutýan daşary ýurtlulary beýleki dokumentleriň arasynda resmi hataby alynan jaýlarynda kommunal tölegleri töleýänligi hakynda kwitansiýany görkezmeli. Bu elektrik togy, gaz ýa-da suw üçin hasap fakturasy bolup bilýär. Ýaşaýyş ruhsaty daşary ýurtlularyň Türkiýede kanuny esasda galmagy üçin gerek bolýar. Ýaşamak üçin ruhsat berilen möhlet her bir aýratyn ýagdaýda migrasiýa gullugy tarapyndan ketgitlenýär. Köplenç türkmenistandary berilen ruhsatyň möhleti 3 aýdan 6 aýa çenli bolýar. Dip Azatlyk radiosynyň Stambuldaky habarçysy Safiye Sultanowa şeýle dowam etdirýär. Ýaşaýyş ruhsatyny almak üçin migrasiýa gullugyna tapşyrylmaly dokumentlaryň bukçasyna pasport öňkü ýaşaýyş ruhsatynyň göçürmesi, lukmançylyk ýaşlandyryş şahadatnamasy we suratlar gerýär. Indi bu tanawa kommunal tölegleri barada kwitansiýa hem goşuldy. Bu talabyň güýje geren takyk wagtyny anyklap bolmady, emma Türkmenistanly migrantlaryň ençemeti bu talap barada ýylyň başynda haçanda Türkiýede galmak üçin ruhsatnamasynyň möhletini uzaltmak üçin täze dokumentlary toplap başlanda bilip galypdyr. Bu talap Türkmenistanlaryň ençemetiniň ýaşaýyş ruhsatyny almaky işini kynlaşdyrdy. Sebäbi olaryň köpüsi hataby alynan jaýlarynda ýaşamaýar, olar propiska edilmek we zerur kagyzlary taýýarlamak üçin köplenç araçylaryň hyzmatlaryndan peýdalanýar diýip habarçymyz Safiye Sultanowa bildirýär. Onun sözlerine göre resmi namalary ýygnamak hyzmatlaryny öpçün edýän araçy şirketleriň berýän kömeginiň bahasy hem gymmatlyar. Bahalar agentliklerin narxlaryna göre tapawutlanýar. Oduldurly agentliklerde dokument bukçasyny taýýarlamak üçin sorulýan baha 2,5 miň liradan 5 miň lira çenlidi. Saglyk ýaşlandyryş şahadatnamasynyň bahasy hem ýokurlandy. Şeýlelikde 2022-nji ýylyň başynda 1200 lira duran ýaşlandyryş şahadatnamasy 1650 lira çenli gymmatlapdyr. Onuň bahasy hem tapawutlanýar we kompaniýalaryň öz narxlaryna hem ýaşlandyryş hyzmatlarynyň sanawyna bagly bolýar. Adamyň ýaşy hem ýaşlandyryş hyzmatlarynyň bahasyna täsir edýär. Täze düzgünler ykdysady çökkünlülük we Türkiýedäki görülip eşidilmedik inflasiýanyň fonunda iş tapmak problemasy bilen ýüz-ýüz bolýan türkmen migrantlarynyň ýaşaýan agyr şertlerini hasam kynlaşdyrýar. Soňky döwürde Türkmenistanlaryň Türkiýede galmak üçin zerur dokumentlerini düzetmek maksatly çykdyjylaryny töläp bilmän garzyna taýýarlamak haýyşy bilen araçy guramalara köp ýüz tutýarlar. Bu arada azatlygy araçy hyzmatlaryny öpçün edýän şirketleriň işgärleri gurrun berdiler. Şol burakdyň özünde de zerur kagyzlary ýygnamak üçin edilýän çykdyjylar hem tagallalar ýaşaýyş ruhsatynyň berilmegini kepillendirmeýär. Habarçymyz Safiye Sultanowanyň bellemegine görä migrasiýa gullugy zerur resmi namalaryň ählisiniň bardygyna garamazdan türkmen raýatlaryna ýaşaýyş ruhsatyny bermän bilýär. Ret edilen ýagdaýynda köplenç düşündürüş berilmeýär. Ýaşaýyş ruhsaty berilmedik halatynda resmi namalary ýygnamak üçin sarp edilen puluň öwedi hem de bolmaýar.